Mihman birinci gün qadıl, ikinci gün kümüş, üçüncü gün mis. Bu nakıl halkımızın mihmanparallyk däpleriniň inşe we durmuşy tarapyny ören, çeper we degişme dille düşünürilýän ajaýyp pehimdir. Görnüşünden ýöneköy ýaly bolsa-da, onuň aňyrsynda uly psikolog we meden sariýaty. Mihman ilkinji gelen gününde iň gadyrly, iň gymmatly we garaşylan adamdyr. Edil gyzyl altyn ýaly, oňa iň ýokary hormat goýulýar. Bar bolan iň gowy tagamlar taýýarlanylýar we gapy giňden açylýar. Mihmana bolan gadaklanma we höwes iň ýokary derejededir. İkinji günde mihmana bolan gatnaşyk adkem adaty ýagdaýa geçip başlaýar. Gymmaty gyzyl ýaly bolmasa-da kümüş hem gymmat baha metallar. Hormat sylyg şeýleligine galýar. Ýöne ilkinji günündäki ýaly dawarallyk we tolgunma adasyk köşeşýär. Üçüncü güne geçilende mihman eýem şol öýüň adaty bir agdasyny öwrülip barýandyr. Mis gymmat baha meta dälle günnelik durmuşda ulanylýan ölümdir. Ýagny öý eýleri hem mihman hem biri-birini dol öwrenşýär. Dawarallyk aýrylýar we günnelik durmuşyň adaty ritm başlaýar. Halk arasynda mihman 3 gün gonur diýen düşünje hem şu ýerden gelip çykýar. Dördüncü güne geçilende eýem mihmana hyzmat etmek, adaty iş aladalardan galmak, öý eýlerine agram salyp başlaýar. Ýagny mihmançylygyň hem öz wagty we ölçegi bolmaly. Ol öý eýesiniň günnelik durmuşyny, işine we maşgala rahatlygyna bökdönşik töretmeliler. Nakalyň sary mihmançylygyň hem mihman garşylamagyň hem öz medeniýeti we çägi bardyr. Bu nakal bir tarapdan öý eýesine mihmany ilkinji günler iň ýokary derejede sarpalamagy öwretse, ikinji tarapdan mihmany hem başgalaryň öýüne artykmaç agram bolman, wagtyna gitmegi, ölçegi saklamagy nesihat etýär. Ene mehriban dostlar, bu nakalyň saram şeýlerak başga gaýsy nakallarymyň üstüne durup geçeliň tesirlerde öz pikirlerinizi belläp bilerdiňiz. Indiki videolarymyzy görmek üçin bolsa bizden daşlaşmaň, ýaýlym media sahypamyza agda bolun. Janyňyz sag bolsun, hoşda bolun.